Bektaş öwedi. Bu goşgyň esasmaga düzmäge ýagdaý döwreden şu bolup geçen 10 güniň dowamy. Şeýle şu 10 güniň içinde men gaty özüm süňüm arasaladyp, ýa açlyk beýti beýleki maşyklar hemme bana kömek etdi. Şonda men aňam durlanýan eken. Men şon goşgyny ýazmaga mende meýil öýredi. Arkadaşymız İmit medeniyetini döretmelip İmit institutunu düýün tutdy şuwa. Umuman İmit diýilen zada adam özüne alyp barşy durmuşdy, şoň başgasa garap başlaýan. Ýa hakyky özüňde hinak görüň, ýylan eşip aýdanyň özüňde hinanyň deňdäl eken. Aç bolan arasda dok bolan hasta, diýen nakly oý aklyň çatsa, açlyk diňe dertlerini iýýänler bir günler soň açlyk duýmarsyň asla. Dürt tutup geçirden 10 gün açlygy, gaýdyp berer saglyk hemde ýaşlygy, Atamrat Lukmanyny göz ýetirdim men, açlykdyr berhiriň başa täşdigin. Bir ýeriň sızlasa gamlanma gaýta, awşan şol tinan gutular erte, arassa suw hemde edilýän açlyk emmolýan eken hennäki derde. Açlyga türkmenler çutlanma diýär. Çutlanma 10 güniň gysganma diýän, men özümde tinek edýän açlygy mahabat däl öz islegme diýär. Asla çutlanmaklyk tarihte mälim, ýöneten bilmeli ogruny tärin, şähertlerine erki 40 günläp açlyk etdirilmiş meşhur Pifagor alym. Boşky ýazmaklykdan birdem daş düşdüm, inniyene bu pişäme baş boşdum, çutlanma aňyny durlaýan eken, ýogzam halat irimişden biş düşden. Diňe suwa açlyga däl, başga da bil baglanýar, pek ruha, maşgada tarifin etmäge destan gerekdir, aýdyp bolmaz bir kiçijik goşguda. Sowapdan ýalkanýan bolsa bir adam, şolaryň biri bar Atamradam, owaly bilene Allahdyr welin dinni rençe bimarlykdan beladan. Ketellen özüň açdyň ilki sen, inni bolsa hyzmat edýän halka sen, hiç açan yamanlyk ýüzüni görme eden hyzmatyňa Taňry ýalkatyn. Arkadagym ýagşa tutup ýetini, ötdürýär İmit medeniýetini, şaýat muňa ak şäherde döreýän İmit institutynyň uly tutumy. Gaýsa, Taňry